Almy kompýuterda gatlyk diskimizni raýonga böleş we raýonga bölgen raýonlaryny eslige gaýtaryş dogrusy ders sözleýmiz. Awal kompýuterimizning diski başguruş raýonuna kirimiz. Bu ýerge kirgenden keyin meniň kompýuterim 250G. Men pakat bir raýon kılıp işletätmän. Bunu awal bir raýonga böleýin. Raýonga böleş üçin bu ýerge kirip raýon bölüş. Andan keyin meniň kompýuterimniň boşlugy az galanlyk üçin men pakat azly bölep duray. Koş belgisini bastım. 10G bölep duray. Meýerden tanlasakmy boldy we ýa-ki meýerge bevasita ýazsakmy boldy. 10 dep. Andan meýerden format şeklini tanlaýmys. Hemen şu EPFS şeklinde tanlap duray. Tamam dedim. Bölüş. Dawamlaşdyr. Kompýuter hazır. 10GB bölekni bölep boldy. Tamam dedim. Meýerge karsak meýerge 10G aýrym göründü. Meýerde 240G boldy. Abaytdan 250G boşlukdy. Hazır 240G 10G aýrym bölündü. Andan meýerge karsakmy aýrym 2 disk peýda boldy. Maw esli diske, maw ýene bölüngen diskimiz. Bölüş tamamlandy. Biz bunu normal şekilde işletip koysak bolardy.